Magtymguly Pyragy. Yhsan kaýsy bilinmez. Derdim köpdür diýarymdan, döwrümden. Haýyr kaýsy, yhsan kaýsy bilinmez. Zalymlaryň jepasyndan, jebrinden, Yslam kaýsy, iman kaýsy bilinmez. Söhbetinde Hak kelamyn söýlän ýok. Mejlisinde bir nesihat eýlän ýok. Halal kaýsy, haram kaýsy saýlan ýok. Sud kaýsydyr, zyýan kaýsy bilinmez. Halaýykda görelde ýok, görüm ýok. Baýlarynda sahawat ýok, berim ýok. Hatynlarda haýa, gyzda şerim ýok, edep kaýsy, erkan kaýsy bilinmez. Kişiniň malyna gözün aldyrlar. Täsip edip köňle kine doldyrlar. Bir-birini nähak ýere öldürler, Nurbat kaýsy, aman kaýsy bilinmez. Magtymguly Jan myhmandyr, göwre läş. Ýagşa dost köp, ýaman bolsaň ýok gardaş. Bu eýýamda baş aýakdyr, aýak baş. Ýagşy kaýsy, ýaman kaýsy bilinmez.